Bilenler bilýär, bilmeýänler bilýär. Men ikinji account açdym gyzlar, onam bellep geçerin häzir hemmesi. Ýöne men storieslarymı gowy dinlän gyzlar. Men aýdyp geçeyin men accountym açyk wagty indiden beýlek men şu uly accountum ýapyk bolsa, poiska basanyňyzda men çykmasam, siz pikir etmeň toşda men sizi blog etdim. Ýok, men sizi blog etmeýän. Men accountum ýapylandyr. Ne edip yapıldı eylek beylek hiç zaten haberim yok. Güýçlüň düşmanı köp bolýar diýerler, dogry şol. Onam geçeli. Ondan soň gyzlar men köp zatlar tapagalym diýen, näme üçin bilýäňizmi, köp adamyň profiline, köp adamyň sahypasyny men östürip berdim. Ýöne şolar şu 3 güniň içinde maňa şonýal kömek etmediler. Ananyň men köpsine özüm aýtdym. Köp 4-5 sana gyzy. Köpsi özünden bilip çykardy. Men şunu ýaly men Reels paylaşdym. Şo Reels'imi da alıp özünde prosta tak stories'ta paylaşmany köp adam